Men adım Miras. Yıllar boyu erbede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlyklardan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginden habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töweregine küçüklerdir bagymyzda agaçlaňym hakyny ýerlenmärdi. Arkamda tonulap güne toplansa da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýärdim. Ýöne bun Kakymyň ýagynyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählisinden taplanmagy şol ýüregime tugdy. Indi tanayan adamlaryň ählisini özümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, sen keken içemdim. Toba, Toba, kişinin hakkı kalmasın mende, razı ol menden. Men toba ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Bismillahirrahmanirrahim. Berýän torbaňy. Berdiýän daýda. Yalvarýan. Goý berýän eliňi. Goý berin. Daýda. Goý berýän de. Goý bersene. Janyňdan 20-lik bolsaň goý ber daýda. Oraya sen dukana ber. Murat, polisiýany çagyraýyl, sen oraya barma. Agamaňa işlet bolmaz, polisiýa gelýänçe. Daýda goý ber diýän daýda. Soň kedek diýän daýda. Daýda eliň aýyr, daýda eliň aýyr. Soň kedek diýän. Vay beýtmän, yalvarýan. Yalvarýan. Ay. Vay. Vay. O bıçağı öýüňden geçirin. Taşla bıçağı. Taşla. Ağam, Ente köp yumruklardan kellämi. Ağam beýtme men bagyşla, ağamjan bagyşla. Ağam beýtme. Ağam beýtme. Ağam haýyş edýän. Ağam. Tutun onu. Tur diýän, bol tur. Yürü. Ana düşen o. Ahlaklı nadan yürü. Erkerdem. Doğuncan, yağdığım boğum sen. Eşteği oldun. Doğun, erkerdem. Tiz kömök çağırın. Tiz kömök çağırın. Murat. Sen men bilen oýna diýäňmi? Oýlanymda polisiýa gelýänçe hemen o haramzadalar bıçak berende sokayan bolsa näme? Onu men näme etmelim terkerdem. O denan şo ýagda goýanmalymy? Şükür et. Abraham ağa jaň etip etşäýdi. Eger ýetişmedik bolsa näme boldy? Taňa diýän. Dinle gadardan. Ýa-ha akylyň gözüňde bor, ýa-da gözüň gawahanadan açaryn. Oğul, sen şu ýerde garaş bolýarmy? Ula sen terkerdem. Ýene öýdüne gelensiň bu ýigit ikiňizden düşünürsiňiz alar. Çıkır meni bu yerden. Çıkır. Meni çıkır bu yerden. Çıkır.
Ýygyňa göz aýla. Özüňe halas boldun. Meni bärde goýdun. Şolardan aýyrdyň. Meni bärde goýdun. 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 Ece. Ece. Durun dogon yoşrak teretet. Ece näme boldy? Ece. Ece näme boldy? Ece. Ece aýtana näme boldy? Hani yol berseňizler. Ece. Jenap. Rufa dedim. Ece. Uýdyňyz bir jaý edeli. Sen goşulmap men ejem. Kardeş, köşeş. Yürüm. Reyhan, başla meni. Sen çynyň gerek? Beter başla meni. Agywlyk kakabaşlyk edäýdin de. Meni başla. Sen üçin hemme zada taýyn. Gaýdyp şol adamlaryň ýanyna görünmersiň gerek. Adam şekilli bolup ýaşarsyň gerek. Yaşar Reyhan. Onu ejem size tavçılığa bar verdin mi? Gelsin. Habar etseňiz bolýar. Bolýar. Bar onu Allah ýarym. Seňe. Yine şu yerde. Dur kıymıllama. Näme gerek men aýsaýdym o? Onu bu yara kiminki? Men kadar bilem o. Elinde näme işleýär onu? Yaragyny alın, özüne mäkidin. Kulak atýar serkerde. Serkerden beýtme. Reyhan men günäkärde. Reyhan. Murat, ýagşymy? Ýagşy. Ýagşy diýmeň näme? Men bul adam kowdurar. Merwe, men muňa münasip. Mundan beter de münasip. Polly. Inni ýagşy. Ejeňiz erti wagtlap bejer galmaly bolar. Adından bir hepde. Nadanlar. Naçarap şykıl topulupdurlar. Yörelgede beli düzgün ýoga. Yörelge? Nämen ýörel bolsan? Haýsy kanunyna bar? Sen düşünmersiň dogan, üns berme. Borda. Ejeňize gatyga inanmak bolanok. Şoň üçinem ünsüzdirek bolun. Halil, Ece ýaşymyň. ýagşy oglum, ýagşy. Hudaýa şükür. Sen açan geldiň. Eşden wadyma geldim Ece. Polisiýa jaň etdi. Ýene geýipsiňle bolary. Giýäýdim de. Sen näme üçin köçe çykdyň? Ne paga pulum almaga oglum. Başga näme çykyn? Ece men pul goýduma? Näme üçin öz ýeriniň tutýaň ay? Bu gürrün koyollu Halil. Şu yaşıma çenli men boğazımdan haram lokma geçen neldir. Oğlum, bana bir yaş yigit kömek etti. Sen onu gördün mü?
Allah razı bolsun. Kim bilýär yetişmedik bolsa näme bolardy? Bilmedim ece. Men göröýän häzir gelýän ece. Uyan. Başla görüň. Ejem biri kömek etdi diýe. Telefon beli goýmadymy? Goýanok. Wagt diýsene. Sag bolayda ajykdym da. Ýöne özi berdi. Başla. Men ýaňy. Ýani ýok, oňorduň. Yok. Gatrakda aradım. O kadar zat yoktu. Gardaş, men seni şöwkatsyna goýdum. Belki sen ömrüňe tegmil düşüründirin. Awa düşürdüm. Ýöne sen pikir etişiň ýaly. Bu güllere sen arkaňdan ýetdim diýsem dogry bor. Men ýaşkam Turkmenadym. Bir gyz üçin hemme zada taýardym. Ýöne tutulandan soň bütünü özgördüm. Sen bir kanun yaran Allah tarapyn arasy eken. Dostoxanada 8 ay ýatdym. Ýöne ähli da şu ýerde öwrendim. Ýollaşlarym bilen şu ýerde tanışdym. Ay ýaşap görnä. Dogrusy senin bu zatlar barada bilýänsiňle. Yer bolýamyny goýaly. Ejem sen bilen görüşjek diýe. Sen onu halat edipsiň. Diýmek biz saňa bergili. Ne diýip bolsa onuň ýerine salar. Halil. Koçum näme bollay? Agam, Näme bolly şeýirim? sen barbar ejem ýer nedir? Agam näme boldy? Gardaşymyzyň aladasy bar diýip eşitdik de geläýdik. Agam azara galmaly ekeniňizde. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Bir kuş tani taalaňçy ejeňe azar beripdir diýdiler. Allah şifa bersin. Men çağıran ekeniňi. Ay diýanyň näme oglum? Taňyr ýalkadan aýdaýyn niýdim. Halil nirede? Sizi sormaga ýollaşlary geläýipdir öýdýän. Şeýlemi? Onu senden bir zat haýyş etsem momy? Aýdy beriň. Bir rahat bolaýmasyn, ejeň ýatyr diýermiň. Bolýa. Aýdaýaryn. Taňyr ýalkadym. Orda polisiýa gabapdyr bolyn biz olary o ýerde de taparys. Sen gaýgatma. Dowasynda degeniň bile de degdigidir. Şeýledäm çüşewet. Näme diýe? Uklap etir. Oňy bir rahat etmeň. Bir ýene geläýär. Gelşikli iş etdiň goçum. Her hal biz bilahary. Entek biz köp iş etmeliler. Şeýledämi näme? Murat. Näme ol adamlara gaýtaryp bermedin? Aýtdym men şoňa munasip diýip. Ýedil adamlar ahamyňdan bolar. O ýene gaty ýaş. Diňe göýüni baglapdyrlar. Bir o näme-nämedigini düşünür. Ýöne gaty geç bolar. Hawa. Gaty geýje alma kabyrdatlara etmeli. Oglum, Ece, oglum näme işleýär? ömrüni gara sürten bir adamym men derarly tutsuğana düşüpdir. Inneme bolag adamlar bilen terkeşýär. Oň ejesi bar bolyn edil senne. Görgül gaty gynanýar. Aňsatma oglum, aňsatmy. Men onu tapyp görleşmeli. Murat, sen nerede boldun Murat? Näme boldy? Näme agam hasanada boldum. Ola ýagşy bolyn men berde ýeki oglum. Ya diýen. Dogrudur agam. Azajyk işim bar. Urgut etseň bir ýere gidip geljek. Soň çynym saňa diýinç bererim, söz berýän. Alo, salam, men Murat. Şu Ekrem Mara, Fewda işleri merkezi. Şu ýerde de. Ýagşy, bolýa.
Halil, Aýdyber Murat gardaş egilikmi? sen aýdanyň hakynda pikir etdim demen Seret, owa dipsiň. Sağ ol. Bilýärmi ejeme kömek edipsiň, sağ ol. Ýönemeň işimken. menim sen bilen şo arada urlaşykdym. Häzir durmuşumdan razy bolmaň ahmal. Halil, içeriki ertenlik iş var. Hojaýyn bilen aram bolýarmy? Ýaşy. Halil dur. Şu ýerde meň talgym var. Kynçylyk çekseň habar etkin. Diýmek häzir mümkinçilik bar da. Hay, Reyhan gyýdym. Muny nerden tapdyň? Halil gapçygyny açyrdy. Ýygyna berjekdim bolýyn. Diýmek ýadyndan çykarmanyrda. Nurtan aýda. Oglugynyň tosohanaga girmegine men sebäp boldum. Polisiýaň oň ulugundan tapan ýaragy menkidi. Şoň üçin men günämi ýuwmaly. Aýşe diýen maňa kömek edin. Oglum, sen özüňi allaýan. Men oglum öz diýenne diýe. Reyhana söz berdi, maňa söz berdi. Ýöne şonnu da sözünde durmady. Oň ýükün sen çekip bilmersiň ha. Inni onu Allah ýola salsyn. Ýöne tutulmadyk bolsa başgaça ýaşamak ahmal ahyry. Oglum beýtme. Senem ziýanyň etse ýetendir. Ýöne bu ýoly Haliliň öz saýlady. Onu sizden bir zat haýyş etsem, Reyhan, oň bilen gurlaşyp bilermi? Reyhanyň nerdedigini bilýäňizmi? Günnüýediňiz haýyr Reyhan hanym. Men adym Murat. Diňleýän. Nurtan hanym salam aýtdy. Nurten? Haliliň ejedi. Älik salam. O ýaşymy? Ýagşy. Men siz bilen bir zat gurlaşykdym. Men işe ýetişmelim. Onu ýolly gurunmaýaryn. Şo ýarag meselesine bar günä menne. Siziň aýra düşmäňizde de Murat bey, bu zatlar gurrun vermäňiz gaty gaýratlylyk, ýöne ýagdaý beýle ýöne köýdäl. Siz şeýle ýalňyş goýberen bolsaňyzam, soňuny Haliliň özüň näker. Tosohanadan çykandan soň ne jaň etdi, ne de habar tutdy. Soňam öňkü ters ýol bilen gidenligini özüňiz bilýäňiz. Ýöne Reyhan hanym, gulak asyň. Muň sebäbi ýalňyzlyk. Eger töwerörüne şol adamlardan maşa hiç kim bolmasa näde bol dogry ýöre düşdün? Murat bey, siziň bu gurrunňyz Halile degişli. Hawa. Ýöne Haliliň meselesem size degişli. Men pikirimçe o sözi häzirim ören gurýa. Şeýle bolmasa näme üçin şu suraty häzirim o ýanyna götürdin? Bu sizde näme işliýär? Ol bilmän gaçyrdy. Menim size görkezýändim. Reyhan, Halil hem süýýä. Onu batan batgasyndan diňe sen halat edip bilersiň. Aýşe diýen gowja oýlan. Men bu barada köp oýlandym. Başymdan geçiren şonça kynçylygmy ýene gaýtalamaga güýjüm galmady. Hoş geldiňiz Reyhan hanym. Hoş gördük. Bu şey? Eýjejigim ýagdaýyň neçik? Öräni o kadar surat çekipsiň. Berekella.
Men kakaň bilen salamlaşyp geleýin. Men kanun hukumy näslemem ulanaryn. Siziň näme pikir edýäniňiz meni gyzyklandyrnok. Teklibiňizem gyzyklandyrnok kardaş. Eliňizden geleni gaýgyrmaň. Reyhan, hoş geldin ýydım. Hemme soňatluk däme Adnanbek? Oňot. Sen gaýgy etme. Biraz gatyrganmaly boldy. Biziň işimizde şuňa ýaly bolýan datdyr. Men gaýdym nähili? Surat çekýä. Men şu wagt geldim. Siz isleseňiz gidiberiň. Bolýa, ýeri işiňleri. Demek Adnanbegiň gaty gurlaşady ile nokta bugün hawa. Onu näme edeliň? Biz başga dilden gurlaşarsa. Halil. Goçum. Şolar ýaly işleri sen bilen biraz güýçlendirsek näde? Hani telefon nakygydyň barda, özüni gown ýetýän ýalyşyň. Suňuny bewet basýa. Görýän ol bewedin bewetmeli boljak edýäň. Näme pikir edýäň? Doğuş bolsa, gurrun döş bolsaň, biraz serler durlarmy diýen. Olar wara, olar iýijelerdir. Olara sırtyn nirap, seni meni golaýan elten oklara. Olar bilen biziň dilimizde gurlaşmaly. İslan dilinde gurlaşar tağam. Ýeri goçum. Ýoluň açyk bolsun. Şu işe bir ýüzlet, bar. Ol oňorarla. Oňorar. Men geldim Ibrahim ağa. Oo, hoş geldin. Söýgüliň nähili? Sen aýdýanyň näme sona? Soralýaka jogap berdi. Söýgüliň nähili? O nämen söýgülse sona, biderek gurrun etmesene. Goşagym real bolwa barýadyňyz. Keýpiňizem gowy eken. Sona, bolgusyz gurrun edip iýiliň gyýdynyň günahyna galma. Şeýle Muratdy. Men allaryny öýtme düşünüklimi? Allah bilmersin. Of. Murat, biraz gurlaşalmy? Dinleýän agam. Murat, ulagas, ahir dükany ýygyna daldyň. Hudaýa şükür. Şunça kynçylykdan soň biraz aram bersek. Bu ýere dolandyrmaga zordan çydaýan. Ondan bir toparda güýjüm ýetenok. Bolýa agam, gaýgy etme. Inneden meýle has ünsli bolaýaryn. Hökman agasy. Ne diýip bolsa? Çeýşegöz. Şuny ýerden bir heppe çalışdylar aýagyma. Hastahanadaqmy? Hawa şol. Soňol şu töwerede geldi. Men ýadyma düşýär ol. Edil tüýse bodaga däl ol. Halil näme bir gurrun baryň? Hawa. Halil bize gerek kardeş. Oğlanın pikiri ütkäýmesin. Getdi şo bir heppen tap. Biraz gorkup päskel vermesin. Ulağa sen ağam. Ulagas. Yönemini Halil bilemesin. Bolýarmy? Bolýa ağam. Baranna. Ýörege düşýär, ha? Oğlaşıpdyň eje. Ýaxşy oglum, ýaxşy. Men gece berdi eje, hiç de alat etme. Gidip barýarmy? Nire? Gaýrat et, ýene biraz eglen oglum. Bolýa eje. Yarım saat garaşaýyn. Geleweriň ýöne çörege oturandyr. Nämen köregi? Ibrahim ağa! Ibrahim ağa! Sen näme etdiň? Näme etdiň sen? Näme etdiň? Halil'in goloyunu görnämi? Ikram ağaň iş ýerini garaň görmedin. Bolmasa bu ýer başyňa ýumraryn, düşünükmi? Düşünüňmi? Aň ýörün gidelik. Gıramzadalar. Görür. İbrahim ağa. İbrahim ağa.
Bir yerine bir zat bollu mu? İbrahim ağa. İbrahim ağa. İbrahim ağa. Bulun bari men derarli. Ana, Men derarli. oğlum, ne mollu İbrahim ağa yaxşımı? Men derarli ece. Men sebäpli bollu. Bar şolaýal üçin gerek. Reyhan mı näme? Dogonlar gelýärek. Gatyda hillekiniň suna biläýdiň. Melek hanım, Merwe gyýdym, İbrahim ağa yaxşymı? Gyýdym gürlesene. güýçli urgu görüpdir. Ýüregine degmek mümkin eken. Bakym otoguna geçirerler. Başymyza ne günler sallyň? Saňa tüs bolaydy bir gyýdy üçin. Melek daýda, ýörse urçeli. Vay ýüregim ýarlyp bar ya. Halil. Bärde nämişleýär? Meni derleýärmi? Yok. Bir näsagymyz bar. Allah şifa berdin. Sağ ol. Nurtun näde nähili? Ýaşy sag bol. Men gitmeli. Halil. Hem üçin şu adamyň erbetdigine düşünesiň gelenok. Olar ýeňsäňde durup ol adamlar seň çukuruňa Sen diýerler. diýen zadyň näme? Halil, o ýere barmy? Özüň gowy görýän, sen aladaňy diýen adamlar hakda oýlan. Adamlar diýärmi? Men hakda ejimde maşa kim ala dessin? Reyhan, hemme zady hemme kişiň bir gyra goý. Eger erbedi işetdiň, onu Reyhana düşündirip bilmersiň. Sen ogy seni edem sen söýýä. Reyhan nerden tanaýam? Ejen gurrun berdi. Onsoň muň näme ähmeti bar? Hiç kim üçin bolmasa da Reyhan üçin eliňi hapa bolamaň ýygyňy dolan. Aradan köp wagt geçdi. Suw seňrikden aşdagam. O men söýýändireýdemok. Halil. Sen aňtadyň taýlaýan. Näme üçin ayağa galyp söýgüň üçin göreşeň ok, Halil? Merwe, Häzirden Murat. Giri ver. Salam elik. Elik salam. Siz men tanamarsınız. Men Murat'ın ejes adym Melek. Şeylemi, berekella. Oğluňy beren gowy gideken. Häzir şeyli. Ýöne bir wagtlar siziň oğluňy diýerli. Siz Halil tanaýaňyzmy? Oğlum gürrüň berdi. Size gaty gowy düşünýän. Ýöne siz hem şoňa düşünüň. Dymmak ruhdan düşmek bolmasyn. Çağaňyz size mätäç. Onu häzir ýeke goýsaňyz, halas bolmagyny kynlaşdyrarsaňyz. Men näme deýin? Oň bilen gürleşiň. Eneler içki pikirini perzentlerine inandyryp düşündirip bilýärler. Siziň hasratyňyzda düşünse, dogry ýola düşer. Haýsy ene perzentini odatar. Oğluňyz hem Allah'tan gorkar. Sen aşyk görüň. Hiç zat ýitirmersiňiz, hiç zat. Şuň oň ýagdaý gowy däl. Bir iş goparar diýip gorkýan. Ýöne ene düşege baglanyp galdym da. Ene şu ýeri. Aha. O 3 saatdan soň öýünden çykar. İş näjirdir ol? Düşünmem. Şu ýerde ulagna minýär. Şu ýolanam gatnaýa. Akşamna da şu ýol bilen gelýär. Men haçan gideýin? 2 saat garaş. Şondan soň. Yer borda. Indi aýryşýar. Bolýar.
Reyhan? Halil, Ýagdaýlaryň näle Reyhan? ýagşy öýdüm. Menim. Sen ütgömendim. Senem. Ferit, yeni şöleşiginde. Neme, geýäýdim de. Ejim hasahanada onuň başga da tapmadım. Allah şifa versin. Sag ol. Özüň näle? Görüşün ýaly. Onna men gideýin. Neme? İşin olmasa çay çaylı. Bir zekâse. Şkoloyda dostumun çayxanası var. O nähil adam? O adam. Alad etme. Sen kiretsin ýaly. Bolýa, onna 5'te gele. Bolýa. Şu ýerde. Näme hyzmat kardeş? Men Ekrem bilen uğurlaşajaktym. Sen kim mor? Yollaşy. Ekrem ýok häzir soňel. Ana otyr ol. Ýok diýilär saňa. Gep köpetme. Ol iş bitdi. Men öz oglunymyň birini uğratdym. Şu wagt görkezmeden alýandyr. Almasyna alýandyr goly Adnanam ýöne adam däldir. Gokgolaýmasyn. Goy ho, goy. Adnanyň bar ýere adam bolany näme? Doglunyň ýakyny Farid baryny kabul edýär. Oň başy hiç oýny ýok. Şu Adnany bir ýüzleder. Boldymy? Onsoňa mon kemit gyýdynyň mardyny kim bilen ok? Dogry. Geçen hepde öýünni gyýdynyň dogulun unnetdi. Öz çagat kemit bolan soň ähli kemit çagalary bagyna ýygnady. Şeýleşilerle meşgul. O adam boljak bolýar. Tutuş hepdeler tagypa bolup gadetleri çykdy. Oňot ýürekli işewur. Teret, rehimdar ýürekli işewuryň öýüne teret. Görünýär hana o ýerde. Aşağı etrapda bilmeýän ýok. Gaty kaşaňa barat. Ýöne öýüniň salygyny berýäm-ka görelim, ha? Bermeýän bolsa bede berer. Gowuluk bilen bolmasa dowar bilen berer. Myjygyny çykaryp alar. Şu haritler asla almaz. Gerek bolsa jany bilen üzmüşer. Ýakasyny goýberjek däller. Yer onu gowha barga garaşýar. Onna işiň oňuny. Nedip bolsa. Nedip bolsa. Assalamu aleykum. Sen mi? Menne ýarag ýok. Men gürleşmäge geldim. İçerik näle ýerdiň? Bir ýoluň tapyrandyr, näme ähmeti bar? Men üçin bar. Biz her öňe ötenimi gürleşýän bolsak, ýöne men muny gürleşmeli bolsaň. Aha, edýäniň näme? Bar edýänňe bir iş. Ulum şeýere adam goýbermezlik, samsyk. Halaky şuny. Götüreni. Aydan da adım gat ýöneköy Adnan me. Haritdan el çekmeli bolsaňyz. Bolýa bolim ýöne näme üçin? Sebäbi ähli haritlary siz alyp bilmersiňiz. Bolýarmy? Başgalarym çöregiýmeli. Bolýa bolin menden has ýokary telep alyberdiler. Ýöne berip bilen oklarda. Ogruny tapyp iň ýokary bahan sen töleýän. Bizem şu gezeklikçe harit bilen işiň bolmasyn. Olara degme diýär. Näme men kıydat taş edýänmi? Ýöne bir işmen görülgäme laýyk däl. Sen maňa açyk haýwat atýaňyz. Ýok. Guru haýwat adel. Bu diňe haýş. Sen henüz gara görmänsiň agam. Gyýdym. Bu bu otağa gidecek geldiğine. Halil? Reyhan, men...
Reyhan, Çek elini. men dinle de. Men näme üçin seni dinlemeli? Adam tehelçede orta öz görmelimi? Han sen meni söýýädiň-ä? Saňa näme edip munannym kam? Men sen häzirem. Gürleme. Men alajak bolma. Berde biz adam ýaly gurlaşjak bolýar. Onna ilk adam bol. Güm bol häzirem. Güm bol. Gıydım. Sen bu adamı nereden tanıyan? Adnan bey. Halili men öňden dogrusy çağılgymdan bäri tanaýan. Ullukany tün storyyan jenap haýyş etýän men başlaň. Halil. Näli? Bolly. Gaty erwet gorkdy. Harit bizinki. Amanada oklaşdak. Näme? Kardaş düzgün şeýle. Bolya, häzir sen git. Halil, Sen meni nädip tapdym? koy bu gurun häzir. Sen bir iş etdiňmi? Edem okdy. Erbede iş edem okdy. Taňa hasap bermelme? Aýt, oňa bir zat etdiňmi? Tawul ýolumdan öz derdim özüme ýetik. Sen oňa hukman bir zat edensiň. Adnan bey, awa men sen sagaman gerek. Hudaýa şükür. Ýagşy ekeniňiz. Reyhan, Ene bolly? şo diýe ece. Awşarda ýoksa da. Hany gürrüň ber. Soň näme bolly? O joyunun ruhu torady. Adnan Megden. Görýän ulyň Adnan Meg diýilen gowa adam bolmaly. Öýüniň öňünde urlaşdyk. Bollugy tordy. Näme diýe? Aslynda täzelik ýok. Näme üçin heniz bolup Halilyň özgörmeýänini alady diýe. Muň üçin başyna ýeni nämeler geler diýe. Tutsuhanaga girip çykdy. Heniden tapançadan ýanyna aýranok. Ýalňyşmaýan bolsam ol oglan saňa gatmeňdeş. Nähili? Özüň pikir edip gör. Iki aradadyň ahyry. Soň näme üçin ýüze gurdyň? Näme üçin? Allahdan gorkan ýüregiň ähli hereketlerini ýüze çykarjak dogrulygy kabul etjek üçin näme? Sen pikiriňçe men nähili adam? Sen melek taýdam gowurýan. O näme diýse edýän? Etme diýse edeňok. Ýa olar häzirem bir-birini söýýälemmi? Kim? Oglum kim bolsun? Halil bilen Reyhan.
Halil, koçum, gelsene, sensiz gyzygy ýok-a. Yok, siz oynaverin. Men gideyin. Basım daňam atar. Ay Ferit daýagy deýme. Bolýa sag bolun. Gelersin, bilýän, gelersin. Hoppa, muň berde näme işi barka? Näme üçin dukan taşlap bäri gaýtdyka? Men bilýäne, ejemiň dogry aýdýanyny bilýädim. Ertegiň haýyr. Tüweleme gowlaşypsaňyz Ýgraymaga. Hay, oğlum ne, bolmadym ne. Näme rahatlyk galdymy. Uy, näme üçin beýdiýäňiz? Hemmelere salam. Hoş geldin gyýdym. He, Murat ýokmy? Yok, Murada yok. Ey Allah, yine Reyhanyň ýanyna gitdimike? Reyhan kim bolýar? Jorajan şogysa söýgülsi, borlagy. Hey Ýgraymaga, ýagşy ekeniň berekella. Maňa şoburda ady gaýtalap durmaň. Gidinde Muradyň özi bile gurlaşyň. Näme üçin? Inni dünýäň gep gurrundan bidar boldum, men gyýdym. O jolşan gerdenme munçoýuk agyr düşýär. Ola şeýledir. Öýe barsaň ýok, bärik gelseňem ýok. Dukana da baran ok. Reyhan diýip birini tapdy gaýdy ol. Bolýa Ýgraymaga, ýagdaýyňyz gowy. Men öýlen ýene gelerin. Ece, men eşdiýärmi? Käşke eşdedim. Onu saňa aýtjak bolýan zatlamy eşderdim. Ece, men bu işlerden ýadadım öýdän Ece. Ýadadım, ýagny ýadadım diýsem Reyhan üçin Reyhan ýagny men aladalymma Ece. Ýöne ýaşy ýaman öz ornumy tapdym. Häzir birden taşlasam Reyhanyň muňa düşünmedimkä diýär. Murat. Ýene senmi? Ejeň aýdallygyny eşitdim. Wagtynda maňa da ejem aýdypdy. Sen nämeler diýär? Näme üçin Ýgraýmyň ýanyna baraň ok? Maňa päsgeler musuna, aslyny sen danyň gowy Halil. Ýöne birgedip oýla. O nähili? Oňa adamdygy nerden biljek? Sona gürleme nursana. Bolgusuzlukdan başga işiň ýokmy sen? Näme üçin ýalňyş ýolly ketçarlyk edýäň? Saňa näme? Sen käriň şeýleme? Aklyň bir ýerinde mi sen? Dogry aýdýaň. Suna sen bol. Gulagas, Ekrem bilen adamlary bilen. Näme? O ýerde bardyňmy? Men seni gaýg edýän. Gulagas. Ya Reyhanyň ýanyna da gitdiňmi? Reyhan? Yeni Reyhanmy? Sen Reyhan nerden bilýän? Reyhan bilmeýänmi? Merwe, ayak çek. Aýdýanyň näme? Hey bolluny besler. Özüňe bir seretsene. Amala bize erbetelim gowy. O zaman utanman maňa töwele ýary. Siz zararly men nire ýörejegimi bilemok. Sona. Näme bolanmyş? Wah sona. Näme bolýar? Men günäkärmi diýsene? Meni günäkärleýän çeňe Ýgraymagyň halyny sora. Ýgraymaga. Maňa gaharyň gelýärmi? Gaharlanýandyň bilýän. Taňa bir zat aýdynmy? Sen dogry diýäň. Ýöne maňa düşün, gaýrat et.
Sen köp kıyınçılığı gören adama. Biz hemişe sen bilen bile bolduk. Ýöne men näme deýin? Boynumda hakkı alanlar bilen men ykbal usurya. Şo pursat men etmeli adam etmesem maňa gaýdyp mümkinçilik bolmaz. Merwe bu ýerde saňa gowser eder. Men gideýin. Bagyşla. Reyhan, sen bana yanlış düşündün. Aslında men aslında Reyhan, men taşlarını bilýän Reyhan. Ýöne tez berýän, men ütkar. Sen üçin ähli zady taýýar. Ähli zady. Sen nähil adam? Reyhan, men dün küçüğün ötünç soramağa geldim. Gürleş bilertme, haýyş edýän. Sen bilen gurrunum galmandyr men. Men ýanymda aglan bolýan, itjegiňe biçiň deseň. Reyhan, menni beýtmen. Söz berýän beýtmen. Men ütgarym. Saňa söz berýän ütgarym. Saňa ananam Halil. Barynam mı synyrdyň? Saňa näler ananasym gelýär bolýan ananyp bilemok. Reyhan. Arka tarafı eretdiňizmi mi? Terettikler kerden. Gördüňiz mi? Anı götürükçülere getirgany. Hem yerini gördüňiz mi? O barladyňyz gerek. Nain saplar Adnan ve yaralaptırlar. Ne edip insaplar çat yaka. Erkerdem oň ýagdaýyna ähili. Ýagdaýy agyr diýdiler. Bir zat diýerden ýer diýdiler. Ýöne mäşäni gysan adam gaty köp gören bolmaly ýalar. Halil. Allah can seni yer ýusunna. Eşewur Adnan Akdolyň öz öýünde ýaraly hüjüm mesele bar bolmagy düşünşmedik döretdi. Töwerekde gowy adam hökmünde tanalýan Eşewur Adnan Akdol kemi çağalary kömek etmek guramasyny döredipdi we oňa ýol başlyk edýärdi. Men pikirimçe bu işi Halil eden bolmaly. Sebäbi düýün ol gelip il yaragly Adnan wega haýbat atdy. Men onu gözüm bilen gördüm. Görmem onu kowdum. Ýöne haýbat atdy diýip onu Halil edendir diýip bolmada. Belki başga birim onu haýbat atandyr. Adagalan şahsy öwrenlik başlar kirdem.
Bir ruhsat yarar saklamakta, onsoňam bir kysany hayvat atma wakaty yararly 30 kılıpdyr. 8 ay oturupdyr. 2 ayam öň çykypdyr. Bolya gidip bilerdiň, düşnükli. Orda gydym. Sen gitdi bira diýinjiň al. Bir kadagatda biziň oglunymyz gelip düşünürsiň alarlar, bolýarmy? Ödüň horlama, baranna. Men edem ok Reyhan. Men günäm ýok. Gelmeň ogudanca bağlajygym. Polisiýa işgärleri düşünşime görä bir näçe güläp nowaçylyk etjekler öýdýän. Ýöne şonda da kömek gerek bolsa, Yok bolmaz. Sağ olun. Maňa hiç kim kömek etip bilmez. Inni ähli umydym seni. Elimde diňe bu şey galdy. Reyhan. Bu söýe suratlaryny ýatdan çykardy. Yok, sana sowgat berdi. Bu on gürlüdigi. Onna Ibrahim daim dol gutulor mu kaya? Şonu kayget yennemin. Bolya Efecan aydyp durna. Eger gutuljak bolsa onna nämçin häzirem hastahanada ýatyr. Sebäbi heni ýol dol gutulanok. Adara galmaly elekeniňiz. Adary bolmaz balamyň. Efecan, gel sen bärde otur balam. Geç çağam. Ibrahim ağaň ýagdaý şu güne ýaşym kadydım men. Aslında menim ýanyňyzda şoň üçin geldim. Hayır bola inşallah. Yok, saglo gowlu. Murady demen soň bir hili bolýa. Gatylap geç. Ho. Murat ýene bir zatlar bilen başagay. Hawo, şeýle bir başaga bolyn ähli ýatdan çykardy. Yer biz hiçle bolýan Ibrahim daýyny beýlelap geçetmäge haky ýok. Sen dur. Şu gece men ýanyny saklaýyn. Yok yok manel. Bu gece ödüm nowatçy. Uzak gece şo ýerde. Siz adara galma. Ýöne birden Murat öýe gelýär ýatda daýym bolýarmy? Hawola. Hawo. Halil han ayak çek. Eýgilikmi? Ekrem agam görmekçi. Bir görkezme bar. Sen bu ýere gelmeliler. Esru wagtlap töwerekde görünme. Ýöne men iştad etmedimi? Näme üçin maňa iş ýapýarlar? Men bilemok. Düzgün şeýle. Gep uzaltma hani uğra. Bar. Ece. Efe? Murat, Efe yok. O ne hili yok? Kaçıptır, gidiptir, yok da. İyi Huday, Allah canı sabır vere görü. Düýäni bağlan gadyň berk bolmasa ene şeýle bolýar da. O ne hili? Ibrahim ağaň ýanyna baraň okmuşsun. O senden öýkelepdir. Merwe bilenim gyzyklanmaýan ekeniň, öýüň bilenim seriň ýok. Dukany iýden aldyň, ýeke gedege maçoň ok. Efe tapmal tiýdirek. Ece ýagdaýlaryň nähillike? Merwe. Murat, sen nerden emişle? Merwe, Efe yok. Yok adamdyň efemike. Indi seň üçin hiç kim ýok ahry. Ejeň ýok, dukan ýok, Ibrahim ağa ýok, menem ýok. Merwe. Hemir beýle zat bomy? Seň üçin indi diňe Reyhan wa. Näme? Näme? Düşünmedik bolmasana. Gaty gulkun ýagdaýda galýar. Sen Reyhanyň kimdigini bilýärmi? Bilemok.
bilmegim islämok. On saňa maňa näme? O sen pikir edişiňe hallal. Hawa, onsuzam hemişe şeýle bolýar. Men sen barada näme pikir etsem, giň alaýmaly hiç açan pikir etişim ýal bolanok. Bu zatlar barada soňgurly şert bolýarmy? Häzir efen tapmaly. İlki barda Ibrahim'aň öýküsini ýaz. Aho, men taňa efe ýok diýen bol, sen maňa näme diýip durdyň? He, sen maňa bir jegedem gulak asjak dämi? Bir jegedem. Murat daýy. Sen bu ýerde näme işleýän? Ibrahim daýymyň ýanyna gelen okpu sen? Şeý diýýärler. Ha, Murat daýy. Hawa, men köp atlap gel bilmedim. Sen ýermänsiň, men geldim. Oňra aýypsyň. Olar näme? Gecejik gyýjagadyň çeken turatlary, teret. Ibrahim ağa. Wüy, näme beýle? Birini öldüripdirlermi? Muňa degme, başa orturat getirip berýäryn. Any berberik? Näme? Diňe sen diýeniň bolmalymy? Bolýa, me teret, al. Ahyry gelipsiň o. İş gaty bulaşdy. Ýöne sen şükür ýagşy ekeniň. Ýok. Men ýagşy däl. Agam näme diýseňem senki dogurdur. Wüy. Bu adamyň näme üçin bir özi beýleksem beýle. Any getir göreýin. Efe, sen berde Ibrahim'ın ýanyna bol. Hiç ýere gidämegin bolýarmy? Ha. Sen bir zat diýipdiň ha. Pikir etişiňe hallal Ibrahim ağa. Seret men erwed adam däl ahyry. Ýöne men häzir gitmeli. Aha, Halil, edýäniň näme? An baş ýere git. Nire? Kardeş, Adnan meg seni öldüreni bilipdir. Yer yıkıp seni öldürler, uğru verdin. Yönü men istat etmedime? Yönü adamlar sen edipsin diýerler. O nähili? Men bilmedim bolyn, Ekremem hemmelerim şey diýär. Saňa goňýamyşlar. Hemmeleri haramdadany öldürdi, berekella Halil diýämişler. Binamyslar. Men helak etdiler, helak. Oğlum sen işin bilen bol. Bar, men elimde mäkem delil bar. Muny biziň oğlanymyz wakaň bolan ýerinden tapypdyrlar. Munda Halil bilen haramdadan apaýdan barmak ýyzlar bar. Sen bolsaň gelip heni 8 ýaşyndaky çagaň çeken turatyny görkezýäň. Herkirdem, delil babatda seninki dogry. Ýöne onha şu gözleri teredin. Çagamy näme üçin çeksin? Diýmek ol atana adamyň görüpdir. Goýja seljerdek nähil borka? Nähil bolsun? Sen zerarly akmak adynalarna. Herkirdem, ömrüm 7 ýylyň şu pis adamlaryň ýanyna geçenini bilýänsiňiz. Olar ýödüňe düzgün şeýle diýerler. Ýeňsäňdenem düzgüni öldürip bolarlar. Ol adamlar binamys, ahlaksyz adamlar, herkirdem. Men olaň diýip tekaryny bilýän. Sebäbi özüm şolaň biýirdim. Haýşe diýenme gulak asyň, belki bir biýgunan halat eder. Nurten hanım, berde näme işiňiz bar? Şu Adnan begmi? Hawa. Men onu teleýaýlymda görüpdim. Men oglumyň atan adamsy şu dämi? Men bilemok. Men gowy bilýän. Şey diýerler, Halil edipdir. Reyhan şey diýär, Reyhany jaň etdim şol aýtdy. Reyhan diýýäňizmi? Reyhanna,
Eger oğlum tuzsahana girmedik bolsa Reyhan öýlenjekdi. Men Reyhan janymdan eziz görýän gyýdym ýaly ýöne. Nurten dayda. Şo gurrun maňa başdan gurrun bersene. Menem kakama jan ederim, belki kömegde ber. Bolýa gurrun bereýin. Sen näme hile aýdylaryny düşünen okmy sen? Çüýşöwöz. Hiç uloldurman yapılaydın el bora. Katı udağa çekýäli. Awu hojan gaty udaga çekdi. Ala detmeň häzir diýen. Näme bolýara? Sen näme üçin beýtdiň? Men taňa näme etdim? Meni helak etdiň. Işi başga birine etdirip maňa ýüklediň. Näme üçin beýtdiň? Oçum, düzgün şeýle bilen okmy. Beýtir sen ömür düzgünňe. Halil dur beýtme. Goşulmaň. Siz goşulmaň. Men muň beldisini etjek. Halil, ol okuma nasip däl. Sen köp tat ýitirersiň. Beýtme Halil. Tersine münasip. Men ähli zadymy ýitirdim. Başga näme ýitireýin? Reyhan, Halil bittirinme. Bu gedek kimi günäkärlejek? Muradymy? Şul adammy? men günäkär däl. Bilýän, ýöne günäkär bolbam bilerdiň. Sebäbi şo ýarag eliň allyň. Häzir kalşyň ýaly. Seni söýýän, hemişe de söýdüm. Ýöne sen edýän işiň hem söýmeli şeýle dämi? Dogry iş etjeňe inanmasamam ejizlik etdigim bolar. Men ejizlikden askyn gelmek islämok. Elimden hemme zadymy aldylar. Bar zadymy ýitirdim. O da ýitiripdi. Ýöne häzir başga zatlar gadanýar. Halil. Adalet gerek bolsa ol adam goýber. Hudaýa sagyn. Allah dogry ýolda aklyň gollugçydyr. Şer 63 ýerlerinde barym, 64 tenem bar. Oglanlar, äkidiň bulary. Lugatya terkerdem. Han bolýar. Oglum, bu haramzadaň iközüň gören kim meňdeş? Ýönen hamyň gözleri ýetgeçikdir terkerdem. Näme bolýar? An ýöre, geçeýle. Merwe, ýör gyýdym. Men bölümde borum gyýdym. Bolýa kaka. Herkerdem. Ejesi bilen saglaşma urgud edenimiz üçin taňry ýalkadym. Aýdaly hyzmatdaşlyk edipdir. Bu ýetgeçik bolla haramzada adnany atanyny boýuna aldy. Ýeň ýigidin haýbat atma, bir ruhsat ýara götürme bilen günälenýär. Baham çykarla. Sen näme dursun Murat bar da? Razylaşýanmy, näme diýen bolsaň bar. Ece, ağlama. Men münasip jadam çekmäge gidýän. Wah balam. Sen kömegiňiz bilen gidip isleşiň ýaly bolup ger Ece. Ine görersiň. Günälemden päklenip geler Ece. Toba edip gelerin. Başga Halil bolup geler Ece. Murat. Men şüren güllüň başymdan geçirilim hakda oýlandym. Her bir işte hayır var eken. Öz ýadymy düşünmek üçin bu zatlary başymdan geçirmeli eken. Sağ ol. Men senden razydyr.
Ijen gaýgatma. Özüm terederim. Yer uğraly. Menden razy bolun. Razydyr oglum. Allah ejengdenim razy bolsun. Yaxşı dilekde bolsun. Sag bolun. Sag bol balam. Menem razydyr Murad ağa. Sen bolmadyk bolsaň iş beýle oturmazdy. Sag bolun. Kutlayan. Reyhan sebäpli saňa ne hak gatyrganyň? Ay o şeýle boldy da. Ýöne men näbileýin? Netijede Merwe. Men senden başga teretmen. kimden başgasyna? Murat, Ibrahim ağa, Ibrahim ağa. Ibrahim ağa. Salam Murat. Seni öýüňe öýdüm ekederin. Yok mannal. Indi maňa derek baş gutsa gözläber. Näme üçin agam? Indi men işläp bilmen. Saglygyň derarlymy? Men ýalan sözi halamok Murat. Saglygym erbet däl. Ýöne biz sen bilen işleşip bilmer. Meni çydamok. Bolýa, sag bolanna. Murat dayı. İbrahim dayı näme üçin bitdi? Şeydenni gowurtda efe. O näheli? Ömür diýenim dowam edip duran syňygydyr efe. Wakalyň söz gücünden geçirer barar. Adam gowy tarapa gitse, her söz güçden geçenne erbetliklerini taşlar. Durlanır da aparatsa bolar. Yok, eger erbetlik söz gücüne tarap ýönelen bolsa, hemişe gowuluklaryny taşlar. Her adamynda bir hapa bolaşar. Batqa batar. Ondan bu syňyg söz güçleriniň gaty kynlary bardyr. Ol gatnaşy edýänleň arazylygyny almakdyr. Adamlar kesekler bilen has arkaýyn deňe garamallyk saklap bilerler. Ýöne ýanynakylar babatda köplenç ýitgäse bar bolarlar. Biziň etmeli işimiz dostlarymyz babatda synaw ýagdaýyna düşmezlikdir. Olar anjatmazlykdyr. Ýöne şonda da şeýle ýagdaýa düşäýsek, biziň borjumyz bir işiň derdini çekip, doga dilek edip Hudaýa ýalbarmak galýa. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöl.